Pygamberimiz bir Mekgeli bir Medinelini dogan etdi. Inşa Allah Hudaý köklediginden şu doganlyk barada Hudaý üçin dostluk barada bir ýagşyja bir bilmeli gürrüňimiz bar. Bir esasy ynsany dünýede zindigisinden lezzet berýän we ahyratda-da beýik derejä ýetirýän gürrüň. Eý jowan dost! Ýagşy gözüňi aç, gulagyňy ger, hawasyň jem etde dur. Biziň gürrüňimiz näme onda? Pygamberimiz sahabalaryny dogan etipdir. Biziň doganymyz kim? Sual gelýär-de. Aýa biz-de dogan tutunmalymy? Ýa musulmançylyk hemmesi doganlykmy? Aýa şo wagt zarur bolup pygamberimiz dogan dogan etipdirmi? Ýa her zamanda-da dogan dogan boluşmalymy? Biziň hakymyzda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aýdypdyr, Eý ummatym, Hudaý aýdýar, Hakkat mahabbeti lil mutahabbine fiýe we hakkat mahabbeti lil mutabadiline fiýe we hakkat mahabbeti lil mutawasiline fiýe. Rawahul Imam Ahmed. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bizlerden çürim aýdýar, Eý ummatym! Hudaý aýdýar, Her kim Hudaý üçin gowy görüşse, Hudaý üçin biri-birine gatnaşsa, Hudaý üçin oturyşsa we Hudaý üçin biri-birine pul harç etmeli ýerde, mal harç etmeli ýerde harç etse, şol adamlara Hökmän hiç rethory ýok, meň mähebbetim düşdi diýipdir Allah Taala. Ýagny şol adam elbetde meň dosum diýipdir Hudaý Taala. Hudaý üçin oturyşmak, Hudaý üçin mähebbetleşmek, Hudaý üçin doganlyk diýen bir gürrüň geldi ele. Indi gowjetde gulagyň ger, aýa Hudaý üçin doganlyk, Hudaý üçinligiň barmy seň bir dosuň? Hudaý üçin oturyşmak, Hudaý üçin sataşmak. Şol mejlisde, şo oturyşykda öwwel günäh bolmaly däl. Ha, men-de gatnaşýan, palanyla bar, namazhan, edepli, ýok, oň gürrüňi däl. Bu gürrüň gowy ýoldaşyň-da gürrüňi däl. Bu gürrüň bir Hudaý üçin halys oturyşmak kim mahsus öwlüýä adamlarda bolýar. Şony oturyşýan adam elbetde Allah Tagalaň dosty. Hudaý üçin hyzmatyňyzy ýetireýin, eý jowan dost, şolardan boljak bol. Hudaý üçin oturyşýanlardan boljak bol, ki inşallah işte gürrüňi geler näme derejeleri bardygy. Hudaý üçin oturyşmak Bir mesjide barmak, jumga barmak, aýda barmak, biz-de ahullaň gürrüňine şirket etýäs, mundan-da daşarky gürrüň. Bir nefer Hudaý üçin imany bar diýip-de şoň ýanyna barmaly, oturyşmaly. Ýek, owalkysy şo mejlisde günäh bolmaly däl, dil bilen, göz bilen, gulak bilen. Bir. Eger Hudaý üçin oturyşýan bolsala, biri-birinden tamakin bolmaly däl. E, men şuň bilen oturyşsam, ertir mamla etsem, ertir kun işim düşse, ertir kun dünýe işim düşse, falan işim düşse, edary işim düşse, falan işim düşse, muň bilen gatnaşsaň ärzeşi bar. Bu gürrüňde bolmaly däl, ýüreginiň eteginde-de bolmaly däl bi niýetde. Iki. Üçülenjisi, Hudaý üçin ýaňky derejä ýetjek bolsaň, Ýaňky derejä ýetjek bolsaň, biri-biriň öýüne baryp oturyşaňda, ýa başga ýerde oturyşaňda, Hä, palany geldi-ow diýip, agram düşmeli däl ýüregiňe. Indi men muňa çaý gözlemeli, suw gözlemeli, miwe gözlemeli, nahar gözlemeli, men indi nähilli bolarkam diýip, aňryk-bärik urnup, ýüregi darygyberse, bir-de bolmady, muň içine girmeýär. Edil özi öýe gelen ýanak, hiç agram-sallam ýok, gelibe, Tarapyň-da tamasy ýok. Suw-da goýsa, çörek-de goýsa, zat goýmasa-da. Bir-de bir şertleriniň biri. Ýene biri, erk adam erk adam bilen, baýak zenana zenana bilen bolmaly. Ýo, men şu palany bilen kepleşemde, oturyşamda imanym artýar, näme etýär diýse, gat'an şeýtanyň waswasasy. Allaýa. Ýalan gürrüň, mutlaka ýalan gürrüň. Her kim bolsun tarap. Şoň menen halwat edenden soňram, şoň menen oturyşandan soňram Allaň azamatyndan and içýän allaýar şo. Erkek bilen zenana bolandan soňram her kim bolsun. Din, iman menen oýnaýan adam ol. Erk adam erk adam menen, zenana zenana bilen bolmaly. Ýene bir şertiniň biri, Hudaý üçin oturyşmagyň, halys Hudaý üçin oturyşmagyň şerti. Men diýmeýän ha mundan başga dost-dost gatnaşmak günä ýa bir zat o gürrüň däl ha. Bir öwliýalaň oturyşygy ýanak oturyşygy ki, her kim şol oturyşyga şirket etse, elbetde Hudaýyň dosty bolýan oturyşygyň gürrüňi. Bir dünýede we kyýamatda bir ulukan derejä ýetýän ynsanlaň gürrüňi we sen-de inşallah Umydym bar şolara girersiň diýip Hudaý üçin eşitdirýän. Ýene bir şerti, meselem dostuň bar Hudaý üçin oturyşdyňda ýaňky şertlede bitip oty. Dostuň saňa kärräk dünýeden kök etse, ýa pul ýa mal berse, öňküden mähebbetiň artsa ýene bolmady. Dünýe kök edende mähebbeti artyberse, bir-de Hudaý üçin bolmady. Hudaý üçin boljak bolsa, halys ewliýaullahlar, halys Hudaý Tagalaň dostlarynyň oturyşygy boljak bolsa, ol oturyşygy ki Hudaý aýdypdyr, şol oturyşýan adamlar elbetde meň dostum şol adamlar diýipdir, şol oturyşykdan boljak bolsa, meselem iki nefer oturyşýar, biri bir nefere kärräk öý berýär, ýa pul berýär, ýa tükan berýär, ýa meň öýümde oturaga, tükanymda oturaga diýse, Eý, muňa mähebbeti artsa, maňa dünýeden kökezdi diýip, bu-da Hudaý üçin bolmady. Ine, şu şertlere aýat bolsa bara, Hudaý üçin biri-birine mähebbet edip, Hudaý üçin oturyşylyp, günäh edilmäni, heleý-erkek gatyşylmany şu zatlara aýat edilip oturyşylsa, eý, dost, şu oturyşygyň içinde gülüşip, gülüşip, gülüşip oturyşsaň-da, ýaňky öwlüýalaň gürrüňine girýäň. Şol oturyşygyň içinde Hetmen din gürrüň edilmeli, o taýy şert däl-ha. Ýöne ýaňky şertleň bitenden soňra oturyşýaň, gülüşýäň. Gowy gürrüňlerden gülüşýäň. Dünýäň gürrüňinden gülüşýäň. Bir-de şoň içinde hiç möhüm däl bu. Jabyr diýip bir sahaba bar. Ol aýdýar, Jalastun Nebiýel Mustafa sallallahu aleýhi we sellem ekser min mi'ati merra. Jabyr diýen sahaba aýdýar, Men Rasulullah bilen ýüzden kän oturyşdym diýýär. Ýagny ýüzden kän şoň mejlisine şirket etdim diýýär. Göreýliň Rasulullaň oturyşygyny. Hudaý üçin oturyşýanmyş. Biri-birinden tamakin bolmaýanmyşdykle. Biri-biri dünýesini berende mähebbetleri artmaýanmyşdyk, öňküňkimmişdik. Erkek erkek bilen, zenana zenana bilen oturyşýanmyşdyk. Mejlisde günäh etdirmeýänmişdikle. Günäh etjek bolsa, heý, Allah söýýän zat däldir diýip öňüne geçýänmişdikle. Emme Ve kana ashabuhu yetenaşedune şi'ra ve yetezakerune eşya'a min emril cahiliyye ve huve sakit ve rubbema tebesseme ma'ahum sallallahu aleyhi ve sellem keza fi'ş-şemailil Muhammediyye lit-Tirmizi. Ýaňky sahaba aýdýar, Ýüzden kän pygamberiň mejlisine şirket etdim diýýär. Şonda görerdim, pygamberimiz sahabalarynyň arasynda oty we sahabalar biri-birine goşgy goşuşyp goşgy aýdardylar. Şeýr aýdardylar. We gadym musulman bolmaka, päk dini yslam gelmäkä gadym gürrüňlerden agzap gülüşýänmişdikle. Pygamberimiz sükut oturýanmişdik we rubbema tebesseme ma'ahum kädi-kädi sesini çykarman gülüp ýüzlerini gözleýänmişdik. Sallallahu aleýhi we sellem. Hudaý üçin oturyşykda bijir zat bolmaz diýmeýänmişdik. Sahabalary gürrüň edip gülüşip durka, Pygamberimiz-de olara zat diýmäni, Rubbema tebesseme ma'ahum sallallahu aleýhi we sellem. Galaba ýüzlerini gözläp, gaty gülmäni, mübärek dişlerini kökezip, kädi kökezmäni, türkmen oňa mylgydy diýýär. Tebessum menen mylgyp ýüzlerini gözläp oturyberýänmişdik. Näme diýip, şon oturyşyklary Hudaý üçin bolansoň, arasynda gülüşenleriniň işgali ýok-da. Ine, Hudaý üçin oturyşmak, ondan çürim, güýä o mejlisde perişdeler dolan ýanak, elbetde dolýar. Şol Hudaý üçin oturyşmak ynsan özüne perişde boldumyka diýip gümän etýän ýer. Ynsan jennetde otyrmyka diýýär şo jüre oturyşykla, Hudaý üçin dostlarynyň arasynda oturanda. Oňa o mejlis bereketden doly bolýar. Ondan çirim öwlüýalar we ulamalar aýdypdyrlar, Ýeriň ýüzünde iň süýji zat. Hudaý üçin oturyşyp ýoldaşlaň menen ýüz-gözüni gözläp oturmak diýýärmişdikler. Ýeriň ýüzünde iň süýji zat Ahlâ minel asal. Baldan süýji zat Hudaý üçin oturyşmak diýýärmişdikler. Nagadar dünýeden ötüp giden insanlar bar. Eý jawan dost! Pygambarymyz ozal şu sahabalary dogan-dogan edipdir şu mukaddemeden çürim. Nagadar heýf dünýeden geçip giden insanlar bar. Ömründe bir gezek Hudaý üçin oturyşmagyň lezzetini görmän geçipdirler. Hudaý üçin oturyşmagyň lezzetini datman geçipdirler. Hudaý üçin oturyşmagyň manasyny bilmän geçipdirler. Ýagny özüniň ýaşaýyşlaryndan lezzet görmändirler. Ha-ha-haý, wa-ha-haý, iýip-içgiden beýlden-şeýlden lezzet görüpdirler. Welin kelle agyranda hemme lezzetleň ýadyňdan çykýar. Emma Hudaý üçin oturyşyk ölmek bilen-de ýatdan çykmaýar. O barada gürrüňe-de girsem, onda bükülli metlepden çykjak. Kän ynsanlar Hudaý üçin oturyşmak nämedigini bilmän geçip gidipdirler. Emma sen eý jowan dost, gürrüň ikimiziň gürrüňimiz. Senden soragym bar. Hudaý üçin doganyň barmy? Eýni ýaňky şertli bilen oturyşýan bolduň. Şu mahalda seni oturyşyp gördüňmi? Hany gör. Halys ýaňky şertleri bitýän bolsun. Fakat imanyň üsti bilen baryp oturyşýan bolduň. Şo tadan turup gaýdaňdan soňra kalbyň we ýüzüň nurdan dolup çykyp gaýtýan bolduň. Ruhuň keýp etýän bolsun. Şo tada otykaň jennetde oturanmyka diýýän bolduň. Aýny hakykat musulmanyň-a etmeli işi şi. Şol oturyşygyň içine baraňda öýdäki narahatyň ýadyňdan çykýan bolsun. Eý öýdäki narahatçylykda-da zat däl-ow diýdirsin. Näme diýip bir zatda muşkilimiz bolanda, narahatymyz bolanda haramdan lezzet gözlejek bolup, haramdan arameş gözlemeli. Eý musulman jowan dost! Wagtyky Allah Taala aýdyp duka, Eger Hudaý üçin oturyşsaň, men mähebbetim dökjek, berekedim dökjek, perişdeleri iberjek, tamam men hoşlugym şoňa dökeýin diýip duka. Näme diýip insan narahat bolup duka, filmleň içinden özüniň hoşlugyny gözlemeli. Näme diýip insan narahat bolup, dünýe darygy berende günäh zatlar bilen, heleý erkek gepleşmek bilen, haram irtibat bilen özüni hoş etjek bolmaly. Näme diýip özüniň lezzetini mahbaralaryň içinden aýlanyp gözlemeli. We bil-ahyra Hudaýyndan daş bolmaly, Hudaýyny ýatdan çykarmaly, özüni ýatdan çykarmaly. Emma Hudaý Taala ýürekden dertleri çykarýan ýoluň biri nygmat edip beripdir bizlerden çürim. O-da näme? Hudaý üçin oturyşmak edni ýaňky şertler bilen. Tamam ýürekden dertleri çykaryp seni jennetde oturan ýaly etýär. Eý jowan dost! Şu gürrüň ýitip giden gürrüň biri şi. Şu gürrüň ölüp basyrylyp giden gürrüň şi. O-da şu zamanyň içinde men bireme kärräk üstünde duranym şi, aslynda gömülipdir şu metlep. Şu mahal dünýe boýunça gömülip giden metlep şi. Her kim är heleý oglan uşak sagat dünýesini artdyrjakdan. Meger dünýe gerekkämi? Gerek. Emma ezbes şoňa kellesini agyrtýa, ahyrda bir topar şeýtdirip zelil bolup, tomus han ýanak bolup dünýeden geçip gitmeli. Ýygnap, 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 ýygnap ahyrda äpberip gitmeli. Emma ömründe bir gezek Hudaý üçin oturyşyp, imanyň lezzetini datmandyr. Bir wagt Katade diýip bir ulukan alym adama aýdypdyrlar, Men seni Hudaý üçin gowy görýän diýipdirler. Onda ol Katade näme diýipdir, ulukan beýik, Ymam Agzam ýaly alym adamyň biri. Ol aýdypdyr, Hudaý üçin bir neferi gowy görseň, şuny bil Hudaýy gowy görensoň gowy görýändirsiň diýipdir. Allah mähebbeti ýok adam hiç kimi-de gowy görýän däldir. Hudaýa mähebbeti bar adam Hudaý üçin-de oturyşýandyr diýipdir. Eý jowan dost! Bir wagtda bir gowy adam barmyş, öwlüýaullalaň ulamalar bilen ýoldaş bolup oturyşýanmyş diýip gowjekde gulak as şu gürrüňe. Hudaý üçin bir dost tapyp kädi-kädi oturyş şoň bilen. Oňam bi teleke ýoldaşlaryna allanyp, ol ulamalaň, Hudaýyň dostlarynyň mejlisini terk edipdir. Oňam bi diş görüpdir. Diş bilen wagtyňyzy güýmejekkä, bu gürrüň he bir esasy gürrüňlerden. Dişinde bir topar adamlar Pygamberimiziň mübärek jesedini göterip, jynazasyny göterip barýarlar bolmaly, şony äkidip gömjek bolup. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek jesedini göterip barýarlar diýýär, bir jynaza göterip barýan ýaly salajanyň içinde goýup. Oňam bir-de baryp şol kömekleşipdir, şol äkitip göt jaýlamadan çürim. Oňam oýanypdyr. Oňam iň uly kon alym adam şu zamanda kim? Baryp Hezreti Ymam Agzam Ebu Hanifaň zamanyndaky Hezreti Ibn Sirin diş ýorýan adam. Şoňa baryp aýdypdyr, Men dişimde bir tohar adamlary gördüm, Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň jynazasyny göterip barýarlar. Men-de baryp elimi uzatdym şoňa diýipdir. Näme bolýar şuň ýorgada diýipdir. Onda ol aýdypdyr, Mä leke jaleste akwaman yuridune en yedfinu ma jaa bihi Muhammed sallallahu aleýhi we sellem. Sen näme diýip, ulamalaryň mejlisini terk eden adam bolmaly sen diýipdir. Ol diýşiňde görüpdirsiň Resulullahyň jynazasyny, mübarek jesedini göterip gömmäne barýan adamlar, olar teleke ynsanlar ike, Resulullahyň sünnetini gömýän adamlar, Resulullahyň ýoluny gömjek bolýan adamlar, Pygambaryň dinini ýitirjek bolýan adamlar, sen-de baryp kömekleşipdiň Resulullahyň ak ýoluny baryp gömjek bolup beren adamlara kömekleşen adam bolupdyrsyň da sen diýipdir. Mä leke jaleste akwamen yuridune en yedfinu ma jaa bihi Muhammed sallallahu aleýhi we baraka we sellem. Näme diýip Resulullahyň sünnetini gömjek bolup beren nejis adamlar bilen oturyşýaň diýipdir. Seň gören dişiň gowy diş däl diýipdir. Öňki ýoluň bilen bol, ulamalaň mejlisi bilen bol, Hudaýyň we Resulullaň dostunyň mejlisi bilen bol diýipdir. Resulullaň sünnetini gömmäne barýan adamlara goşulypdyrsyň sen diýipdir. Oglan gürrüň maýşy. Eý jowan dost, ýoldaşyň kimlerden? Oturyşýanyň kimlerden? Aýa Resulullah janyň mübarek sünnetini direltjek bolýan adamlarmy ýa jaýlaýan adamlardanmy? Aýa Resulullah janyň ýoluna arka bolaýly, Kurany Kerime arka bolaýly, päk dine arka bolaýly diýen ynsanlar bilen Hudaý üçin oturyşýaňmy? Ýa iňki Resulullah janyň sünnetini göm we şu gömmegine-de iftihar etip bilen adamlar bilen oturyşýaňmy? Aýt ýoldaşyň kimlerden? Hudaý üçin oturyşýanyň barmy? Magtymguly işan aýdýar, Akyl bolsaň, ýagşylara hemdem bol. Ahmak özüni nadan bilen ýar eýlär. Akyl bolsaň, ýagşylara hemdem bol, ahmak özüni nadan bilen ýar eýlär. Resulullahyň sünnetini direltjek bolýan ynsanlar bilen, ol eziz muhterem ynsanlar bilen ýoldaş bol. Oturyş şolar bilen. Hudaý üçin oturyşsaň, Hudaý aýdýar, meň dostum bolýaň diýýär. Eý dost, oglan gürrüň däl-ha. Ýer-gögüň ýaradan, milliardy-ha ýyldyzlary ýaradan, pygamberleri we ferişdeleri ýaradan, behişt-u jähennem ýaradan, ene-atamyz, ogul-gyzymyzy ýaradan beýik Allaň kefi-ha. Meň dostum bolarsyň diýýär. Eger Hudaý üçin oturyşsaň, meň dostum bolarsyň diýýär. Aýa özüň we dostuň şuň içinde barmy gulak as. Hezreti Ebu Derda razyýallahu anh Pygambarymyzyň sahabalarynyň biri. Ol näme diýýär? Inne min ihwani men ad'u lehum fis-sahar we usemmihim. Ol aýdýar, men bir Hudaý üçin oturyşýan adamlamma diýýär. Altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly görüň. Inne min ihwani men ad'u lehum fis-sahari we usemmihim. Ol Hazreti Abu Darda aýdypdyr, Meň bir doganlamma, meň bir dostlamma Hudaý üçin oturyşýan şola bilen we selälik wagty daň atmaka, ertir azan çekilmäkä Şolaň atlaryny tutup Hudaýyň dergasynda, Hudaýa falanyň ogly falanyny magfyratyňa sal, Hudaýa falanyň ogly falanyny rahmetiňe sal, Hudaýa falanyň ogly falanyny bereketiňe sal diýip adyny tutup doga etýän şolara diýipdir. Şol Hudaý üçin oturyşýan şola bilen we säher wagtynda Bende bilen Allah Tagalaň arasynda hiç bir perde ýok wagtynda şo doganlymyň Hudaý üçin oturyşýan doganlymyň adyny tutup doga etýän diýipdir. Barmyň şolardan? Eý jowan dost, hany gaýratyň? Näme diýip fakat gürrüň bolup galmaly şula? Hä, şeýlemişdik, merd adamlamışdyk diýip, näme diýip gürrüň bolup galmaly? Hany biziň yhlasymyz? Hany biziň himmetimiz? Hany biziň gaýrat etmelimiz? Hany Resulullah jana mähebbetimiz? Hany Allah Taala mähebbetimiz? Hany Allah Taala mähebbetimiz bolsa Hudaý üçin oturyşýanymyz. Hudaý üçin dostumyz. Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh'dan da bir mysal gulak as. Hudaý üçin dogan bolmak, Hudaý üçin dost bolmak, ýagny Hudaýyň mähebbetine düşmek. Bir gün ertir namazy Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh halife wagtynda ertir namazy imam bolup salam berekana. Eýne Muaz diýipdir. Muaz nirde diýipdir. Muaz-da pygamberimiziň bir gowy görýän sahabasy. Pygamberimiz dünýeden geçip giden zamany, Ebu Bekr Siddik dünýeden geçip giden zamany. Eýne Muaz diýipdir, salam ber akana. Am Hezreti Muaz, hä ana za ýa emiral mu'minin. Ine men ýa emiral mu'minin diýipdir. Am Hezreti Omar aýdypdyr, Laqad tezekkertukel barihata, febekitu etekallabu ala firaşi hubben we şewkan ileýke. Eý Muaz diýipdir. Gijäň ýarynda turdum, seni göresim gelip, seň bilen gujaklaşasym gelip, seň bilen oturyşasym gelip, daň atýança aňryk-bärik agdarylyp ýatyp bilmedim diýipdir. Bir bärik gel-de bir gujaklasym gelýär seni diýipdir. Sefiň içinden ýaryp, Hezreti Muaz turup gelip, Hezreti Omar-da mihrapda duran ýerinden turup, Feteanaka we tebakeýa. Ikisi ýokaryk galyp, ikisi gujaklaşyp, ýadaýançalar aglaşypdyrlar. Hiç gürrüň-de ýok aralarynda. Nämeden çürim aglaşyp, nämeden çürim mähebbetleşýänleri-de ýok. Fakat halys Hudaý üçin. Näme diýip fakat şyla gürrüň bolup galmaly. Feteanaka we bekiýa. Şol mihrapda duran ýerinden gujaklaşyp, ýadaýançalar fakat aglap gujaklaşyp durupdyrlar. Hudaý üçin doganlyk dämi işi? Hudaý üçin dostluk dämi işi? Hudaý üçin mähebbetleşmek dämi işi? Eý jowan dostlar, eý hajy agalar, eý ummeti Muhammedi, eý musulmanlar, näme diýip fakat şyla gürrüň bolup galmaly? Eý hany biziň gaýratymyz? Eý biz elhamdülillah la ilaha illallah Muhammed Resulullah aýdýas ki Eý jowan dost, Beguý ançe dani suhan sudmand, Weger hiç kes ra neýaýet pesend, Ke ferda peşiman beraret huruş, Ke a wah çera hak nekerdem beguş. Beguý ançe dani suhan sudmand, Weger hiç kes ra neýaýet pesend, Hak gürrüň bolandan soňram eşitdir halka diýipdir Hezreti Sa'di, Welewinki hiç kimiň gulagyna ýoksa ýokmasa, oň menen işiň bolmasyn diýipdir. Ke ferda peşiman beraret huruş, Ki a wah çera hak nekerdem biguş, Ki töf näme men gulak asmandyryn, näme amal etmändirin diýip, ökünjek adam öküner, sen öz wezipäň bilen bol diýipdir. Ölüp giden, gömülip giden Resulullah janyň sünnetinden Hudaý üçin aýdýan. Sen direlt şony. Hudaý üçin dogan tapdy ýaňky bernameli bilen oturyş. Doga et şoň hakynda, o-da seň hakynda doga etsin. Hem ewliýaullalara, Allaň hak dostlaryna meňzedigiň bolar. Resulullaň sünnetini direltdigiň bolar. Eý musulman Resulullah aýdýar, Men ahýa sünneti fekad ahabbeni we men ahabbeni kana ma'iýe fil jenneh. Her kim meň ölüp giden sünnetimi direltse, meni gowy görensoň şony eltýändir. Her kim meni gowy görse, jennetde meň hemsaýam boljak diýipdir. Ýene birje gürrüň şu barada galdy, o-da ulakan gürrüň. Şony aýdaýyn, inşallah Hudaý üçin bu barada gürrüň kamyl bolýar. Gala sallallahu aleýhi we baraka we sellem, Ýekulullahu taala ýewmel kyýameh. Pygambarymyz aýdypdyr, Hudaý Taala kyýamat gününde aýtjak, ine gürrüň şada. Eýnel mutahabbune bi jelali. Hudaý aýtjak kyýamat günde. Hudaý üçin oturyşýanla ýerede diýjek Hudaý Taala. Halys Hudaý üçin oturyşýanla hany saýlansynlar diýjek Hudaý aýtjak şuny. Oňam Hudaý Taala aýtjak, El ýewme uzilluhum bi zilli, ýewme la zille illa zilli, hadisun sahih, rawahul imamu Muslim. Şonda Hudaý aýtjak, Dünýede siz Hudaý üçin başga hiç garaz bolmany, halys Hudaý üçin oturyşdyňyz, şu günki gün size belli bir derejeýki az belli-belli adamlama berjek, Öz hemaýatymda, öz goragymda saklajak, Arşyň eteginde uly-kon dereje berjek, saýlandaň baryberiň şoň etegine gaçyn diýip aýtjak Allah Tagala. Şonda adamlar gözläp, kaş muft satylýan zat, muft dünýede tapylyp duran zat Hudaý üçin dost bolmak we Hudaý üçin oturyşmak, men näme diýip Hudaý üçin oturyşmandyryn diýip, şonda peşiman beraret huruş, ah diýip şonda barmak dişlenjek ýöne hiç peýdasy ýokdur. Şu günki gün belli bir ulakan derejäni men berjek diýip aýtjak diýýär. Resulullah janyň aýdan sözi Hudaý aýdýar şuny diýip. Hulasa Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Sahabalaryny ýeke-ýeke dogan edipdir biri-biri bilen. Ondan soňram Allah Taala aýat iberip, Innemel mu'minune ihweh, hemme musulmanlar dogan diýipdir. Aham, bizleriň arasynda-da her kim Hudaý üçin oturyşýan adam tapmaly bolupdyr, Resulullah jan teşwik edip gidipdir. Inhe seň meň elimde şu mahal fursat, meýdan, wagt, keýpçilik şu mahal ikimiziň elimizde. O-da Allah Tagalaň berjek Hudaý üçin dünýede we ahyratda berjek derejeleri. Baryp, ýüregiň narahat bolup durka, dünýä darygyp otyrkaň, dünýäň giňligi bilen ýygnanyp, ýüregiň bulanyp durka, haramdan hoşluk gözläp, haram ýerden ýüregiňe giňlik gözlemäýliň. Hudaý üçin bar-da oturyş, ýüregiňden dertle döküler. Ahyret derejäň-de ulakan bolar.